Assalamu alaykum, hormatly ildeşler. Arada bayramınız kutlu olsun. Arada ayına çeken zahmetleriniz, tutan aradalarınız ve kılan ibadetleriniz kabul olsun. Şeýle mukaddes günlerde ihlas bilen eden dualarınız ve dilekleriniz hasıl olsun. Bu yıl bütün adamzadın üstüne avanıp gelen korona hasatçılığının ve şeýle de ehli hawp hatarların sizden uzak bolmagyny, bu gelecek yıllarda da şeýle mübarek günlere sagaman gowuşmagyňyzy tüýs ýürekden arzu etýär. Bilşini diýäli, Türkmen Kultur Ojagy 1996-njy ýylda esaslandyryldy we şol wagtlar hem Almanyň Köln şäherine resmileşdirildi. Şol wagtlardan bäri her ýylyň may aýyna diýenýäli Maktumlar Tamamyň doglan gününiň şanyna aýdym saatly uly toýlar we dawarlar geçirildi. Olardan alınan videolaryň käbirini bizim Facebookumyzda ýa-da internet sahypamyzda görensiňiz. Biz bu ýyl korona sebäpli üýşmesizligi maslahat bildik. Ýöne şonda da Maktumlar Tamamyň doglan gününiň şanyna bir gutlu hatyny teýýarlap, bugün siziň huzuruňyza geldik. Ruhsatyňyz bilen okuyarız. Sözler Maktumly, dili Türkmeniň. Hormatly ildeşler, gadyrdan dostlar. Türkmen halkynyň milli şahyry Maktumly Pragynyň doglan gününi Türkmen Kultur Ojagynyň adyndan size dünýäň ähli künjeklerinde ýaşaýan dogallarymyza hemde Türkmen medeniýeti bilen gyzyklanýan ähli dost ýarlara tüýs ýürekden gutlaýarys. Pragynyň dörüzlük dünýäsi tema we çeperçilik taýdan ören giň bay we hemme taraplaýyn bolupdyr. Ol adamyň içki we daşky dünýäsine degişli durly temalar hakda görelde alyp nusha ederýäli iňen nepis we çeper eserleri umum halka düşnükli bir dille döretmek bilen Türkmen nushawy diýmek klasik edebiýatyny esaslandyrypdyr. Söýgü hakda aç-açan gurrun açmak, entek güne we şonuň bilen gadagan wagtyny Türkmen halky Pragynyň ey yarynlar bir ýüzü gül aýa aşyk bolmuşam diýen täze, erkin, batyr we janly owazyny geň alypdyr. Ony setir-mesetir öwrenipdir we ýadyna saklapdyr. Maktumlynyň dörejligini iň ähmiýetli temalaryň biri de Türkmen halkynyň syýasy we jemgyýetçilik ýaşaýyşy bilen baglanyşyklydyr. Onşy ýurtlarda bolan padşahlaryň, emirleriň we hanlaryň basyp alyjylykly we çapawulçylykly çoluşlarda Türkmen ýurduny talap, onuň günäsini bolsa, Almança adyna Türkmeniň öz boynuna ýüklen wagtlaryna Pragy bäşimiz Türkmeniň Türkmen banasy we öňe ardy bilmedýäli goşgular düzüp, bu ýagdaýdan diýinmek üçin geljek nesilleriň parahat, erkin we bagtly ýaşamaklary üçin Türkmen tiri we taýpalarynyň birleşip öz başdak bir döwlet gurmaklary gereklidigini aýdypdy. Ýöne ilki özü bilen, soň bir-biri bilen başyna gaý bolan Türkmen taýpalary azrak men we köpeňrek biz diýip bilelikde we agzybir bolup bilmedi. Şeýle de bolsa, Pragy we onuň halkyň umumy behbitleri bilen baglanyşykly beýik arzulary bu neçelli öz hakyky miras düşerleriniň ýüreginde bir kemsiz ýaşaýarlar. Zülpüňe ben deýledim dost, gaýry zyndan istemem. Milli şahyrymyz Maktumly Pragynyň doglan güni we onuň şanyna her zaman we dünýäň her bir künjeginde tutulýan milli bayramlar gutlu bolsun. Size berk can sağlyk we üstünlük dileýäris. Türkmen Kultur Ojagy Köln 24. may
2020. Dinleýäriniz üçin sag bolun.